Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşsyzy baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýar. Şuň hormatly prezident Mada Gurbanoğlu Berdimuhammedow deňjaş mewsüminiň dowam edýän pursatlaryny seher bilen dagy teklerine gedelenje çykdy. Bu pursatda milli liderimizden ýanyna Perwan atly edermen Alaway boldy. Alawaytlarynyň dağ derelerde gedelenje termegi Türkmen halkynyň asarlar aşyp gelýän asarly ýürelglerini biridigine durmuş tejribesi subut etdi. Bilşimi diýäli 2019-njy ýylyň 18 sentýabryna Akyl vilayatynyň Akbuğda etrabynyň çäginde Türkmen Alawaytlary hujuluk jemgyýetiniň täze binasynyň açylanlygy hemmelere mälimdir. Türkmen Alawaylarynyň şöhratly tokumuny köpeltmek boýunça işleriň hüner derejesinde amala aşyljak bir toplumyň açylmagy, mehriban arkadagymyzyň halkymyza peşkeş beren Türkmen Alaway diýen täze kitabynyň il günümde gowuşmagy bilen gabat geldi. Döwlet başlarymyzyň bir eserine, halkyň durmuşyna Alawaylaryň taryhy hemde eýleýän orny barada gurrun berilýär. Müň ýyllyklaryň dowamynda türkmenleriň wepaly hemrasy bolmak bilen Alawaylar hemişe nusxuluk edermenlik we çäksiz wepadarlyk görkezdiler. Şeýle häsiýetleri bilen ansanyň hemrasy bolan türkmen Alawaylary halkymyzyň medeniýetine, tungotuny, edebiýatyny we halyk dörejiligine, günnülik durmuşyna hormatly orna ýeledi. Bir täze binanyň açylmagy türkmen Alawaylaryna berilýän ünsüň nenensi ýokary derejedigine şaýatlyk edýär. Bu bolsa milli gymmatlygymyz hasaplanýan Alawaylaryň geljekde üstürilip ýetişdirilmegine, münasip derejede taýýarlanmagyna, olaryň dünýä derejesinde şan şöhratynyň artdyrylmagyna da uly ähmiýet berilýändiginiň ýene-de bir aýdyň misalydyr. Şunun bilen baglykda bir ugurda Türkmen Alawaytlary Assosiasiýasynyň döredilmegi, Türkmen Alawaylarynyň tokumuny, onuň beýlekitlerden tapawutly aýratynlyklaryny aýygyl saklamak we ösdürmek bolup durýar. Onuň işiniň esasy gurlarynyň hataryna hormatly prezidentimiziň Türkmen Alawaylaryny ýygyderli köpeltmek, halk seçkiçilik usulyny hemde dünýä ilminiň häzirki gazananlaryny peýdalanmak boýunça ýöňde goýan wezipeler bilen baglykda milli işçinaslyk mektebiniň iň gowy däplerini aýygyl saklamak we artdyrmak wezipesi durýar. Ýergelene aýtsak, şu ýylyň maý aýyna Türkmen Alawaytlary Assosiasiýasynyň 1-nji mejlisi geçirildi. Türkmen Alawaytlary Assosiasiýasynyň 1-nji mejlisinde Türkmen Alawaylarynyň tokumunyň seçkisi boýunça işleri giňeltmek, bir özgörçi tokumy aýygyl saklamak we köpeltmek, şan şöhratyny dünýäge ýaymak maksady bilen döredilen assosiasiýanyň öňünde durýan wezipeler kefiýetlenildi. Mejlisiň çäklerine guramaçlyk meselelerine seredildi. Şol bir wagtyň özünde assosiasiýanyň düzümine täze agdalary kabul edildi. Türkmen Alawaytlary Assosiasiýasynyň wilayetler we Aşgabat şäheri boýunça bölümleri döredildi. Hemde olaryň ýol başlary saýlandy. Şeýlekem şol gün Änew şäherine Türkmen Alawaytlary Assosiasiýasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna veterinar bejerşhany merkeziniň açylyş davrasy boldy. Bir deska hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen guruldy. Bideska ýurdumyzda ilkinji özbolşy toplum bolup, onuň döredilmegi, häzirki döwürde türkmen etleriniň gymmatly genofonduny döretmäge, etşinaslygyň umumy medeniýetini ýokarlandyrmaga we onuň usuliýet üpçünçiligini artdyrmaga berilýän üren uly ähmetiň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Täze merkeziň barlyk hanasy Dürowap enjamlar bilen üpçün edildi. Şeýlikde bir ýerde Alawaylary köpeltmek, olaryň nesline häsiýetli tokum alamatlaryny ýüze çykarmak we berkitmek hemde seçkiçileriň, veterinarlaryň hemde beýleki hünärmenleriň netijeli işlemek üçin ähli şertler döredildi. Türkmenistanyna ilkinji ýokary tehnologiýaly merkez döretmegiň taslamasyny amala aşyrmakda mehriban arkadagymyzyň gollap bermegi netijesinde toplumyň innovasiýon derejesi boýunça tutuş sebitde deňi taý ýokdur. Veterinar bejerşhanasynyň başga da haýwanlary wagtlaryny saklamak üçin toplumyň bina edildi. Haýwanlary wagtlaryny saklamak üçin toplum döwlet derejesinde döredilen Türkmenistanyň şunyň ýaly merkezleriň ilkinjisidir. Toplum öý haýwanlaryny we beýlekleri wagtlaryny saklamak üçin niýetlenenler. Gadimiýetden gelýän bir insanperwer gymmatlyklar hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen döwlet ekologiýa siýasatyna üstünlikle amal aşyrýar. Bir siýasat bioköptürlüligi, ýedi diýarymyzyň täsin ösümlik we haýwanat dünýäsini goramaga, tebiği ferişteleri oýlançykly peýdalanmaga, onuň gözelligini geljekki nesillere getirmäge gönükdirilenler. Şeýlekem Türkmen Alawaytlary Assosiasiýasynyň wilayetleriň bölümleriniň ýanyna şunyň ýaly toplumlary gurmak üçin olaryň taslamalaryny işläp taýýarlamak barada çözgüt kabul edildi.
Mundan başgada hormatly prezidentimizin tarşygyna laýyklykda paýtagtymyzda dünýä meşhur Alabay tohumy nakytleriň başarlygyny, olaryň öýe bolşa aýratynlygyny açyp görkezýän halkary ähmetli bäýatlaşygy geçirmek maksady bilen bina edilmegi gödeňde tutulýan Türkmen Alabay itleriniň bäýatlaşyk merkeziniň taslamalary taýýarlanyp, olaryň gurulşy bilen baglanyşykly wezipeleri ýerine getirmek işlerine girişildi. Türkmen topragyna kemale gelen Alabaylara soňky ýyllarda uly gyzyklanmanyň artmagy, mehriban arkadagymyzyň şahty garaýşlary bilen şertlendirilenler. Öýe bolşy tohum itleriniň köpazarlyk şan şöhraty barka beý gelip, dünýäniň ähli künjeklerini bir Türkmen alabaylarynyň muşdoklarynyň sany köpelýär. Şeýlelikde Türkmen Alabay itleri assosiasiýasyna agza bolmaga hüwüs bildirýänleriň sanynyň artýanlygyny, aýratynda dünýäniň bir näçe ýurtlaryny Alabay itleri bilen gyzyklanýan hünärmenleriň, ýetişnaslaryň bir assosiasiýa agza bolmak üçin gyzyklanma bildirýänliklerini nazara alanynda, assosiasiýa ýakyn wagtda halkara derejesiniň beriljekdigini äşgär edýär. Paýtagtymyzda halkymyzyň müňgilliklaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklary höküminde ikrar edilen Ahalteki bedewleriniň Türkmen atlary halkara assosiasiýasynyň we Türkmen Alabay itleri assosiasiýasynyň idara binasynyň açylmagy bu gurda alınıp bolýan işleri döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligini alamatlandyrýar. Ine bugün bolsa mehriban arkadagymyz daň teker bilen Türkmen Alabay itleri hojuluk jemgyýetine öýtürilip ýetişdirilýän Perwan atly Alabay iti bilen köpetdagyň ajaýyp künjeklerini gediren jetdi. Dağ etekleriniň we bilint baýyrlaryň tutuş gurşawyny, tokoy dowlaklarynyň emeli gelmegi, bir ýerde ýakymly howa gurşawynyň döremegini we ajaýyp künjegiň ekologiýa derejesiniň ýokalanmagyny şertlendirýär. Aýratynda tehir çagyna dağ etekleriniň howa gurşawy üren ýakymly bolup durýar. Bütün görekleriniň ýüzümlik dünýäsi insan kalybyna ýakymly täsir edip, adamlaryň ruhuny göterýär. Bu görnüşler dağ howasynyň temizligini, bir ýerde ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamak ugrunda arkadag prezidentimizin başlangyjy bilen amala aşyrylýan giň göçerli işleriň oňy netije berýänligini alamatlandyrýar. Türkmen halkyna mahsus bolan milli ýörelgelere laýyklykda Alabay itlerini üsürüp ýetişdirmekde, olaryň gezim etdirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi Alabay itleriniň öz iýesine bolan wepasyny artdyrýar. Şonlukda dünýäde gaýdugsyz, edermen, şol bir wagtyň özüni öz iýesine wepaly, goýun sürlerini we emläge goramaga okuyuply itler höküminde dünýäde ikrar edilen Alabay kemale gelýär. Ýergeleni aýtsak, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna da aýratynda ferhet gullugyny Alabay itleriniň ulanmagy, olaryň ferheti goramakda, iýit çalmakda aýratyn okuyuplydygynyň nobatdaky subutnamasydyr. Munyň özi Alabay tohum nakytleriň bilin täsirleri iýdigini alamatlandyrýar. Taryhdan belli bolşýaly, Türkmen halky tebigat bilen sazlaşykda ýaşamak, halk seçkiçiliginiň hakyky ajaýyplygyny dünýä äşgär edipdirler. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň döretmek zekiniň üren aýdyň ýüze çykmasy bolup durýar. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly toýuna taýýarlyk görülýän günlerde milli ýörelgelerimiziň bir karar bolýanyny alamatlandyrýan bir wakalar halkymyzyň şol ýörelgelere ıgrarlygyny görkezýär. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli halk rawaýatlaryna Alabay ýeňşe, güýç kuwaty hemde hoşniýetli ruhu güýje bolan üýtgöksiz erk isligi alamatlandyrýar. Alabaýyň 2017-nji ýylda paýtagtymyzda üstünlükli geçirilen ýapyk binalarda we töwüş sanaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi nyşany hökümine saýlanylmagym tötänden däldir. Ýergeleni aýtsak, paýtagtymyzyň gözel künjekleriniň birinde dünýäde meşhur bolan Türkmen Alabaýynyň heýkelini oturtmak baradaky çözgüden kabul edilmegi, Türkmen halkynyň wepal sırdaşga taplanýan Alabaýyň hormatynyň bilin tutulýanlygyny äşgär edýär. Mehriban arkadagymyz özüniň şahirany dürüjliginiň üstü bilen Türkmen Alabaýlarynyň şöhratyny şeýle wasp edýär. Perwansyň sen Alabaýym, edermensiň sen Alabaýym, gerek bolsa gerçeksiň sen Alabaýym, Türkmen milletiniň buýsonjysyň sen Alabaýym. Türkmen Alabaýlary halkymyzyň buýsonjyna öwrülmek bilen bir katarda, olar ýurdumyzyň we onuň halkynyň umumy taryhy, medeni we ruhy mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Munyň özi gaýdugsyz, edermen, iýesine wepaly Alabaýlaryň döwrewap derejede ösdirilmegine aýdyn ýüze çykýar. Mehriban arkadagymyzyň
türkmen alabaylarına başlap döreden eserinin diňe bir dünýäde iň gadymy tokumlaryň biri bolan meşhur alabay tokumynyň gelip çykyşy we öýdüşi barada gurrun bermek bilen çäklenmän. Eýsem alabaýyň medeni gymmatlygyny we öýe bolşulugyny açyp görkezýänini bellemeli. Türkmenler öz alabaylaryna batyrlyk we mertebe, gaýdusuzlyk hemde weparlyk ýaly häsiýetleri terbiýelep ýetişdirmek başaryp, alabaylaryň ählik töýgüsine munasip bolmagyny üpçül edipdirler. Bilşimiz ýaly mehriban arkadagymyz ýurdumyzda sagdyn durmuş ýölgeleriniň berkidilmegini, beden terbiýesi sport hereketleriniň üýtdirilmegini baş ýürelge öwrüp, bu urda ýöňüniň şahsy görülmesini görkezýär. Soňky ýyllarda alabaýlara bolan gyzyklanma dünýäde hasa artdy. Alabaýlar öýde tapawutly daş keşi bilen hasa uly meşhurlukdan peýdalanýarlar. Olar iri we bedeni kuwatly etler bolup, häsiýeti we özüni alyp barşy bilen tapawutlanýarlar. Alabaýlar mehirlidir, wepalydyr. Bitler köp ýurtlarda taqçy tohum etleriniň arasynda munasip ýagdaýda öňde barjy orna ýeledi. Häzirki döwürde alabaýlaryň gymmatly häsiýetlerini gorap taklamak we ösdürmek meselesi baş wezipe bolup durýar. Bir tohumyň kemali gelmegi babatda asyrlardan gelýän däpleri eýerilmegi, onuň ajaýyp häsiýetlerini saklamaga kömek eder. Munyň özi ýurdumyzda alabay itlerine aýratyn gadyr goýulýanlygynyň we olaryň hakyky wepaly itler bolup ýetişmegi urna edilýän tagallanyň oňyn netije berýänligini has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne şanly ösüşlere we senýäni edi diýarymyň ähli ulgamlar bilen bir hatarda ülkemiziň senagat kärhanalaryna da uly özgörtmeler amala aşyrylyp ýokary netijeler gazanylýar. Hormatly prezident bilen taýsyl taýlalaryň netijesinde kämil tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy, önümçilik bölümleriniň durkunyň täzelenmegi, önürleýän önümlüň hil taýdan ýokary derejä çykarylmagyna özüniň oňy täsirini getirýär. Döwrümizin bedew batly özgörtmelerinden ýokary zähmet galkynşyna wesenýän baýry önümçilik kärhanalarynyň biri Türkmen Himiýa döwlet konserniň garamagyndaky Türkmenabadyň Himiýa kärhanasy. Şu ýylyň başyndan beri Türkmenabadyň Himiýa kärhanasyna 42 milyon 200 000 manatdan owra hyzmatlar ýoly goýulyp, meýilnama 105,10 götürüm berjay edildi. Netijede Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň 6 aýy üstünlikli jemlenip, önümçiligiň ösüş tepkini 100 götürme barabar boldy. Ilaýetde bu baýry önümçilik kärhanasyna ýurdumyzyň owy hojalygyna giňden ulanylýan fosforly dökünliň önümçiligi göwnejä ýoly goýlanýar. Ýylyň başyndan beri fosforly dökünliň 134.700 tonna taýýarlandyp, önümçiligiň ösüş tepkini bolsa 100,1 götürme deň boldy. Degişli döwürde möhüm diýensizlendirji serişdi hökmüne giňden ulanylýan klorly hekin 280 tonnadan gowragy, kükürt kislatasynyň 44.500 tonna söndürildi. Ýergelenine beýlep geçsek, arkada prezidentimiň ak patasy bilen täze kükürt kislatasy önümçiliginiň iýçe ýerdilmeginiň netijesinde kerhananyň önümçilik kuwaty epesle artdyrylyp, taýýarlanýan önümiň hil taýdan ýokary derejä çykarylmagyna uly tergi berdi. Döwrewap önümçilik tesgatyna işiň tehnologik ýygyderligi, kükürt erediji we södüji bölümlerde, peçkemde täsirleşdiriji bölümlerde, suwuň dozuny aýraji, suwy sowadyjy bölümlerde, suw aýlaw hemde turbina we beýleki bölümlerde amala aşyrylýar. Awtomatik usulla dolanyrylýan önümçilik tesgatynyň işi tejribeli hunermenler ananylyp, önümiň hilini aýratyn gödөгçilik ýoly goýulan. Ýürüt abdalaşdyrylan barlyk hana şertlerine gelýän çyg malyň, ýagny kükürdiň düzüminde saklanýan organik maddalary, olaň çygylygyny, turşulygyny deriňemegi, şeýle-de taýýarlanylýan kükürt kislatasynyň düzümini, ýakylmadan soňky galynlygyny, azot oksini, durulygyny hemde götürümlerde konsentrasiýasyny barlamagy, deriňeglere çalty we ýokary derejede geçirmäge giň mümkinçilikler bar. Kükürt kislatasynyň önümçiliginden başga da kerhanaň beýleki önümçilik bölümlerine önümliň durly görnüşler taýýarlanylýar. Şol sana buyurmalar boýunça elektrolitin, gaz görnüşli kislorodun, oksigenmatyň önümçiligi belenilmäge münasipdir. Himiýa kärhanasynyň agdy bir zähmet köpçüligi eşitli zamanamyzda döretmäge, öňçeýle zähmet çekmäge açylýan giň mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.
Yurdumuzda berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe telekeçilik ulgamy milli ykdysadymyzyň möhüm bölegine uruly. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işleňleşme netijesinde telekeçilik işi bilen meşgul bolýan raýatlaň ýyl saýyn köpelip, ýylatyň günnelik sarp edýän ady önümleriniň önürşülüň möçürlerem barha artýar. Muň özü bolsa Akyl vilayatynyň Beherden etrawyna ýerleşen Parasatly daýhan hojalygyna alınıp barýan işleň masalyna da aýdym görnýär. Akyl vilayatynyň Beherden etrawyna Mürçe daýhan birleşiginiň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Parasatly daýhan hojalygym soňky ýyllarda işimdigi barha ilerleýän hojalyklaryň biridir. Döwlet başçylarynyň güneşli diýermezde telekeçiligi ösürmek hakynda kabul edýän ýylgurt bähwetli kararlary bu daýhan hojalygynyň hünärmenleriniň yklatla dähmet çekip köp mukdarda ýokary ýylly ady önümlerini öndürmek barada höwetlerine täze badalgylar berýär. Dünýäň ösen tehnologiýasynyň kämil enjamlary oturdulan bu daýhan hojalygynyň garamagyna hereket edýän önümçilik bölümlerine häzirki wagtda ýyla tarapyndan köp isleg bildirilýän ady önümlerinden arasylanan agy suwunyň, pomidor goýultmasynyň, umejin marinatlanan pomidoryň we hyýaryň ajy urçuň dürli görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýulan. Parasatly daýhan hojalygyna ýylatyň köp sarp edýän önümlerinden pomidor goýultmasynyň 350-480-800 gramlyk we 4 kilogramlyk arymdaky görnüşler taýýarlandyp, olar şişe gaplarına gaplanylýar. Bir günüň dowamyny ortaça 60 tonna pomidor goýultmasyny öndürýän bu hojalygyň önümleri gün saýyn geçkinli haritleri ugrulýar. Bu ýerde umejigim ajy we süýji görnüşleri öndürilip, bu önümleriň 20-265-480 gramlyk görnüşleri plastik şişe we aseptik gaplarda aljylara ýetirilýär. Daýhan hojalygyna her günü ortaça 2 tonna ajy we süýji umej öndürilip, olar ýylatymyzyň isleg bildirýän önümleriniň hataryna özlerine orun tapdylar. Bu kerhanada ajy urçuň marinatlanan pomidor şiretine goşulan görnüşini, şeýle de hyýaryň, pomidoryň we dürli meýweleň şiretini öndürmekligem ýoly goýuldy. Daýhan hojalygyna arasylanan agy suwunyň bir ýarym we 5 litrlik gaplara gaplanan görnüşlerem iýleşlermeden bu wabatdaky islerini kanagatlandyrmaga uly ýardam edýär. Bu ýerde her günü 10 tonna arasylanan agy suwy plastik gaplara goýulýar. Hojalykda gaplanylýan agy suwlaryny esasan Mürçe daýhan birleşiginiň çägindäki dik goýulan suwundan peýdalanylýar. Parasatly daýhan hojalygyny öndürilýän önümler noş haritna şany bilen adygyp olarda ähli önümçilik işleri awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylýar. Kerhanada döwrewap enjamlaşdyrylan hil barlyhanasy bar. Bu ýerde dähmet çekýän hünärmenler kerhanada öndürilýän önümleň ýokary hil derejesinde bolmagyna ören jogapkärlik çemeleşýärler. Onu öndürilýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Häzirki wagtda kerhanada işgärlen 40 uly dähmet çekýär. Tomas mewzumynda bolsa işgärlen sany hasam köpelýär. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň Akyl vilayat komitetiň kerhanaň işiniň öňe ilerlemegine özüniň ýakyn ýardamyny berýär. Bu ýerde işgärlen ruh bilen netijeli dähmet çekmekler üçin amatly mümkinçilikler bar. Kerhanada öndürilen önümler ýurdumyzyň ähli vilayatlarynyň şonuň ýalan paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine ugradyrýar. Geljekde bu ýerde ady önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligine ýoly goýmak gözeňde tutulýar. Parasatly daýhan hojalygynyň işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaň öz öňlerine goýan asylly maksatlaryna ýetjekdiklerine bolan anam berkidýär. Hormatly prezident bilen ady önümlerini gaýtadan işleýän kärhanlary döwrewaplaşdyrmak, olaň iş öňürjiligini artyrmak barada öňde goýan güziplerini durmuşa geçirmekde Mary vilayat alyjylar jemgyýetler birleşiginiň Murgap önümçilik birleşigine de birnäçe işler alyp barylýar. Ady önümlerini gaýtadan işlemek möhsüminiň gyzgalanly dowam edýän günlerinde bu önümçilik birleşiginiň işçileri meýwe hemem göýük önümleň gaplama görnüşleriniň uly tapgyrlaryny öndürip ýokary iş netijelerini gadanýarlar. Yurdumdan edermen bagdaýhanlaryň çekýän päk zähmetleriniň ýetişdirilýän göýük hemem meýwe önümleri bazar bolşugyny emle getirmek bilen birlikde de önümleri gaýtadan işleýän kärhanalaryň işleriniň öňe ilerlemegine öz täsirini ýetirýär. Şu günleri göýük we meýwe önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň işçileriniň esasy başmakda göýük ekrançy daýhanlardan hemem telekeçilerden şertname boýunça önümleri kabul edip, olardan gaplama görnüşleri ady önümlerini taýýarlamakdan ibaret bolup durýar. Bu mövsüme ilkinjilen hatarına girişen Murgap önümçilik birleşiginiň işçileri gaplama önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamak işlerine hasam uly ähmiýet berýärdir. Şu günleri önümçilik birleşiginde pomidor, hyýar, kelem, käşir we beýleki birnäçe göýük önümleriniň duýulan görnüşlerini hemem meýwe şerbetlerini taýýarlamak işleri guramaçylykly alınıp barylýar. Ekologiýa taýdan arasy şular ýaly göýük we meýwe önümleriniň bu ýerde günne ortaça 3,5-4 tonna goýy kabul edilip gaýtadan işlenilýär.
Önümçilik birleşigi boýunça şuna çenli göýöke miýürümleriniň gaplama görnüşleriniň birnäçe tonuny taýýarlanyp, baradaky önümçilik meýilnamasamy artygy bilen ýerine ýetirilýär. Önürjülükli zähmet çekýän işçileň ahlasy bilen önürleýän az görnümleriniň hil derejesinde de aýratyn ünsürlýär. Gaplama önümlerini önürmekde zerurlygyny aýna gaplary bolsa, baglaşylan şertnama laýyklykda türkmeni aýna önümleri döwlet kärhanasynyň getirilýär. Güdegeruli aýna gaplaryna gaplanýan bu az görnümleri halkymyzyň uly islegine eýe bolmak bilen döwlet kärhanalarynyň arasynda gurulýan önümçilik sergilerine de munasyp orunlara eýleýär. Daşary döwletlerden getirilýän önümleň orun tutup bilýän bu az görnümleri önümçiligiň şertlerine görä ammallarda belinilen wagta çenli saklanyp, soňra sowda dükanlaryna hemem içerki bazarlamada urdulyp, ilatmada getirilýär. Murgap önümçilik birleşigine göök hemem meýwe önümlerini gaýtadan işlemek bilen birlikde konditor önümleriniň hem birnäçe görnüşleri taýýarlanýar. Ýurdumyzda azyk bolşunyp jetmek işlerine munasyp goşunt goşýan önümçilik birleşiginiň işçileri içerki bazarlamada önüm bolşunyny üpçün etmekde dürüdüp berýän şertler üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürmek, ýurtda azyk bolşulygyny döretmek, hormatly prezidentimiziň parasatly hem öňden görjülükli adal syýasatynyň eler tutulýan uğurlarynyň biridir. Şoň netijesinde bolsa bulgam uly ösüşlere hem berem sepkitlere eýe bolýar. Tutuş ýurtda bolşýaly Balkan welaýatyna da bu wagtda alınıp barlayan döwrewap işler aýratyn belenilmäge munasypdyr. Ony welaýatyň etrapdar şäherlerinde çörek hem süýjü kökedir, konditor önümlerini önürýän hususy kärhanalaryň masalyna da aýdym göz ýetirmek bolýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek hem azyk bolşulygyny döretmek baradaky ilhadar syýasatynyň uranyp, Balkan welaýatynyň etrapdar şäherlerinde çörek we süýjü kökedir, konditor önümlerini önürýän hususy kärhanalar hereket edip, olary berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň talaplaryna görä ýokary ruhlanykly zähmet çekýärler. Şeýle hususy kärhanalaryň kataryna Balkanaba şäherindäki öz bakça matly hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Hususy kärhanalaryň düzüminde çörek we süýjü kökedir, konditor önümlerini önürýän bölüm hereket edýär. Bu bölümde hünärmenliň onurça zähmet çekip, olary ýokary hili çörek we konditor önümlerini önürme uğruna özleriniň ahlasy zähmetlerini birjigem gaýranoklar. Netijede bolsa bu döwrewap hususy kärhanada ýokary hili çörek we çörek önümleriniň 10 olay görnüşi, tort we süýjü köke önümleriniň bolsa 40 olay görnüşleri önürlýär. Bölümde hünärmenliň önürýän ýokary hili ady önümlerine bolan isleg bolsa gün saýyn artýar. Tejribeli hünärmenler özleriniň önürýän çörek we konditor önümleriniň görnüşlerini köpeltmekde hem olaň hasam tagamly, şeride süýjü bolmany gazanmakda elmidam gözlegde bolýarlar. Ady önümleriniň ýokary hililigine tagamlygyna şaýat bolýan bagtyar raýatlamaz bolsa, ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürmäge giň mümkinçilikler döredin. Şunuň ýaly önürýän döwrewap kärhanalary gurdurýan gahrman arkadamyda özler hoşallyklaryny beýan edýärler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 21-nji iýulda saat 20-den 22-nji iýulda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat boldugynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkap ýamurtlyk howa bolup, az kem ýaşar, ýyllarym çakma mümkin. Demir gazyk gulmatyran tede sekundy 94 metr käýerlerine 17 metre çenli ýetýän şemal usar. Howa gijetine 26-31 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 31-36 gradus maýl bolar. Ahir welaýatynda az kem ýamurtlyk howa bolup, demir gazyk gulmatyran tede sekundy 94 metre ýetýän şemal usar. Howa gijetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Mary welaýatynda az bulutly howa bolup, demir gazyk günnäwrden tede sekundy 94 metre ýetýän şemal usar. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap welaýatynda az bulutly howa bolup, demir gazyk günnäwrden tede sekundy 8-13 metre ýetýän şemal usar. Howa gijetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Daşary welaýatynyň ütkap ýamurtlyk howa bolup, demir gazyk günnäwrden tede sekundy 94 metr käýerlerine 16 metre çenli ýetýän şemal usar.
Howa gijetine 23-28 gradus mayl gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Paytahtın Aşgabatda az kem burtly howa bolup Demirabad günnordan tede sekundy 9-11 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 26-28 gradus mayl gündüzüne 40-42 gradus ıssy bolar. Şeýle-de ýurdun boýunça iýul aýynyň 22-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edi watandaşlar, şu günleri howaň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 13 götürüm artmagy bilen baglanşykly, häzirki wagtda howa şertleriniň adam medenine getirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriman ileşer, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary ýepeşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri ösenýär. Ähli ötüşleriň ödeninde bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki bizim ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.